Türkmenistan bilen Azerbaycan Respublikasynyň wekiliýetleriniň giňişleýin düzümindäki duşşuk tamamlanan soňra Gahrman Arkadagymyň we Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň iki säk duşşugy geçirildi. Ýurtlar arasyndaky gatnaşyklary ösdürmekde Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiligine eýilýän orny möhüm ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde, durnukly ötüşi üpçün etmekde öňe sürýän başlangyçlary gatnaşyklar babatda täze ugrun kemaly gelýänligini äşkar edýär. Bu ýagdaý dünýä ähmiýetli meseleleriň çözülmegine oňyň täsirini ýetirer. Gahrman Arkadagymyz söhbetdeşlikde çakyly kabul edip, ýurdumyza sapar bilen gelenligi üçin Özbegistan Respublikasynyň prezidentine tüýsürekden minnetdarlygyny bildirip, belent mertebeli mihmana hormatly prezidentimiziň iýeren salamyny ýetirdi. Bu ýerde geçiriljek duşşugyň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugrularyny kesgitlemekde we döwletara gatnaşyklaryny hasam ýokary derejäge çykarmakda möhüm ähmiýetiniň boljakdygyna ynam bildirip, Gahrman Arkadagymyz ýokary derejeli duşşugyň gün tertibine girdilen meseleleriň tutuş sebit ähmiýetlidigine ünsü çekdi. Özbek lideri Türkmen toprağynda milli mehmanseverlik däpleri esasyna garşylandyklary üçin ýene bir ýola hoşallyk bildirip, bu duşşuklaryň netijeli häsiýeti eýe boljakdygyna ynam bildirdi. Soňra gepleşikler iki ýurdun wekiliýetleriniň gatnaşmagynda giňişleýin düzümde dowam etdi.